Dünya kime hezirlik dinleýäsler dadalýas. Oňa çengiz podpisasiýa ediň, like basyň, kommentaриy ýazyň. Dogry käwri ýalňyşlyk bolýandyr, dogry. Men gaýatky gerek gelim zat etdim. İş tutýan düşürýän sebäbi men dün akşam goýdum videony. Şu gün çykýar diýdim. Käwri sebäplerle çykyp geçmedim. İş tutup reaksiýa berip otyryn. Öňünden başlaň, ötüş soraýan. Başladyk onda. Bu dünya rızıklı, işten oktum mu bu dünya kulluklu, kâte hayvatlı, kâte adaletli, şunu da yaşa. Doğru ve lak geçipdir. Kâte hayvatlı, kâte adaletli. Katı doğru ve lak geçipsin da. Anın yine amatli, neymiş dünya bana zalim, ellerimden urya benim madım. Brat hemmemizin ellerimizden oluyor, hemmemize de zalim dünya. Üstülen ok yergelerim insani, yakamini koyun yal yari. Zalim bulurum midim üzmedim bakli, düşünýär dünyada hemme zat manatli. Dilarlar bir gün gelinde altın saatli, Tony Soprano yalı gidersin halatli. Men azap geldim geçeni oğlum mıyran, devlet dışarıda da çekilin kıra. Bir gün çağırıp diyen alo, senin ideal alt isminin yüzü vuranlar diyalar bugün bu ne bela. Karışmadık yerinden neler köme gelip, dostum görmen tanımadık olurlar seni. Dolur bir boyuk cuğinden geçmesin yel, burnum ışık yöne özüm. Näme diýsen ýa bu dünýä rızykly, işten okdymy bu dünýä kullukly, kâte hayvatly, kâte adaletli, şunu da ýaşanyň ýene amatly. Näme dünya bana zalim, ellerimde durýa menim malym, üzülen ok yergelerim insani, ýakanyny koýan ýaly ýary. Meni kelim bilen ýapyşmak sada, bir elimden ýelen uzatar ikinjiň bagda, şükürde diýe batar netülen ýerde suda, ınmanmasaň urup ýeler derinde man ýerinde buldy, ınmanmasaň gel su dedi. Uzaklar pulu çiğnelip yarağını tuğsebi, bak pulu deli pulumu minükten sedi. Erişten ardının gözünü dönün, kân adım vurdum otuyorlar bulatlara karışıp, kân adım ayap saklaya inme odan zalimizle. Ünü seyretler çık, inbetinden birini, belki düşünürsün taşlı oran gözörlü. Näme diýsen ýa bu dünýä rızykly, dünya kime, dünya kime. Karaçın bara aýdyma söz ýok, biçem gowy sözlerim gowy. Ýöne köje sözleri ulanyp durmuşdy. Geçipdirdi, taýda geçipdirdi. Ama burası ýürekden çykan söz ýürege bar ýa-da. Halkam tööleme gowy dinlenipdir. Sekretki normal 2 gün otturar çykanna. O elbetde videoň kemçilikleri bagys ötüş soraýan bolýa, men iş tutup düşürip otyryn, başdan ötüş soraýan. Şoň üçin galandan indi kaýdym näme bolsun, kommentariýada belläň, like, repost, kommentaariýa bellämek ýatyň çykýan, podpisasiýa edin. Goldamak siz bilen video gelmek men bilen. Özüňize gowy soradyň.